Maly kändir. Hesabyny pul kändir. Emma o zatla gözüne görünmeýär bir perde ýörtülýär, gözüne we galbyna omul garyp diýip özüne bu nerti men ölýänlik bäda şol adam. Adamyň jismini haraplaýan zatdyna, adamyň ruhuny haraplaýan zat, adamyň awadalygyny aýyrýar, adamyň ýüzüniň nuruny aýyrýar, adamy erhililikden aýyrýar, erhiliýiň muhabbetinden aýyrýar, adamy inatadan aýyrýar. İnatadan aýyrýar diýänimiz, inatasynyň ýanyna ýaşap berendir. Şol adam inatasyny önçäki muhabbeti ýüreginde bir dädemdir şi diýip bir muhabbeti bar da, emma şoňa mubtala bolandan soňra şoň galbyndan sıfırlaýar da şol adamyň. Aýallygyny erkekdigini bar, şoň galbyndan sıfırlaýar. Inni yalandan aýallygyny erkekdigin. Ol adamyň ýanyna aýallygyny erkekdiginiň manasy ýok, dädeň manasy ýok, ogul gyýdyň manasy ýok. Erhili yalandan